Aydımçı, showman Şahir, Tadınlı, Turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Portal website-imizin mehriban tamaşaçylary ine tanış yüzler gepleşimizin täze tany. Bugun gepleşimizin tanış yüzleri kimken? Yurdumuzun belli showman alpbarjylary, bloggerler ine aýdymam aýdýarlar. Şeytan çaykan yap kelle, kelle. Sana gerek bak menne. Senin adıma belle. Kadar bilen maksat size gepleşimizde hoş gördük. Hoş gördük. Çok iyi başladı. İyi çıktık. Eski sınardır. Canın sağ olsun Türkmen portal website-ının hemme Ağzı işgarlarına sünni vardı ulayasa o şun deydiler. Näme tanış yüzler deydi. Oradan tanış yüzler. Tanıyan yüzler. Şoň için size gepleşimizde çağırıp kabul edip gelenim için sağ olsun aýdýar. Sağ olsun. Yani men 25'ten soraq taýmym size. Bu soraqlar logik soraqlar. Şol 25'ten soraq 20 sançygyna dogry jogap berip yetişseniz gepleşimizin ýeňji sualaňyz. Ýeňji boljak bolal o kadar gelimde ora. Eger yetişmeseniz ýöräge kadar. Yetişmeseniz men size bir şert goýan. Şo şerti ýerine ýetirmeli bolýan. Düşnükli. Şuna bu taşlara ýönel şönäller ýokma ýeňji bolar ta diýip dogrydan kadar. Benim ýeňji edetmeýler şoň üçin ünsürip dinleseňiz soraglarymyz gatlyr kynamdan logik soraglar. Onuň köpüsü sizin öýüňizde değişik soraglar. Düşnükli. Eger siz taýin bolsaňyz, tanışylar gepleşimizin 3 minut wagty gitdi. Soraglarymyza başlaýaberýärmi? Dawa. Bir-biriňizde halamaýan häsiýetiniz barmy? Bir-biriň daha halamaýan häsiýetiniz. Senin maksatda halamaýan häsiýetiň bakyn. Baba. Köp pul soýuyor. Sen kadırda? Ba, giyiş duruyor. En köp neçe prosmotrumuz var? 7 milyon. 7 milyon 100 min. Tölemem. Adamın neçe tapar doglunyny bolýar? Adamın neçe tapar doglunyny bolýar? Neçe Bir gedek. Bir dogry. En az harfly ay. En az harfly ay. Mart. Yok. Yun. Martdan mart. Yun. Yok. 3 harfli. May. Adamda 2 tane, sığırda 4 tane. Ayak. Ayak. Bu näme 4 tane ayağı var ýöne ýörep bilen ok. Näme ayağı var? 4 tane ayağı var ýöne ýörep bilen ratda. 4 tane ayağı var ýörep bilen stol. En gowy görýän blogeriňiz. En gowy görýän blogeriňiz Hüseyin Gasanov. How you feel about it? People saying you ain't gonna be shit. Late night staying up, wish you was dead. Selam Gıdır. Men gowy görýän blogerim Hüseyin Gasanov adaly. Seka mi? Kim görýän bol wagt giripdir. Seka. Brown a champion. Yerden 4 ayakta, öğlen 2 ayakta, akşam 3 ayakta. Bu näme hakda? Sağlık, yaşlık, yok, sağlık, yaşlık, qarılık. Doğru. Dağın ortasında näme var? Dağın ortasında ava. Hemme dadı görýän wagtyň ol görünmeýär, çyralar öçünde hiç dat görünmeýän wagty şol görünýär. Duraw düşünme. Hemme dat görünüp durşat bize. Şol görünen ok. Haçanda hemme dat görünmeýär, näme görünýär bize? Ay. Yok. Sıralar ötüşen, näme görünýär bize? Geçdi ýalňyz bilmeseňiz. Geç. Harplıkda näçe harp var? Harplıkda näçe harp var? Yok. 33. Yok. 30. Yok, 8 harp var. 7 harp var. Bilmediňiz çyýlygyna eýilmez, bir sen taňam zyňylar. Çyýlygyna eýilmez, bir sen taňam zyňylar. Eger siz bir sorag bilesim gelýär diýseňiz, wagt saklap bilýär. Значит, suuna ýa. Beýle jaňa bilýäňiz. Bir minut jaňa da ýa. Wagt saklaýar. Wagt saklaýar. Jaňa da. Bir minut. Terdara jaňa da. Çyýlygyna eýilmez, bir sen taňam zyňylar. Wagt sakladyk. Eýilmez, bir sen taňam zyňylar. Men siz 2 bolanyň üçin size 3,5 mak berýär şu. Çyýlygyna eýilmez, bir sen taňam zyňylar. Çyýlygyna eýilenýär. Alman çorwalar oňşy. Alo Serdara şu apta tanış ýerler gitmeşigine wagtna şu oturtam şu at. Çyýlygyna eýilmez, bir sen taňam zyňylar diýär. Lavrlo release. Çyýlygyna eýilmez diýär. Bir sen taňam zyňylar diýär agam. Bak, ona çyýlygyna eýilmez, bir sen taňamdan. Ya agam billik bolly billik. Ya billik. Näme? Lavr yapragy. Lavr Serdara kömüňde bar. Lavrovilis wagtymyzy dowam edýär. Eli bar, ayagy ýok, garny bar, jany ýok. Eli bar, ayagy ýok, garny bar, jany ýok. Kebelegäde. Ya eli bar, ayagy ýok diýär, garny bar, jany ýok. Geçdi ýalňyz bilmeseňiz. Diňe sesi bar, jany ýok, gurulsa da agdy ýok. O kadar. Sesi gelýär ýöne ol, jany ýok.
Şoňa meňdeş. Radio. Radio. Jaňy bar, gapysy ýok. Can. Kap. Ewe. Faqat. Jaňy bar? Faqat mı? Ýok, jaňy bar. Telefon. Bir-biriňiz alaýan wagtyňyz bolýan. Oo. Şu Eň gawaran kafeňiz. Kebapçı Mado. 50 ele geçer bütün dünýäni aýlanar. 50 ele geçer pul. Öz uly guýruk kiçik haýwan. Evet, ulu kuyruk kiçik hayvan. Evet, ulu kuyruk kiçik. Türkmenti. Ýok, öz uly guyrugy kiçik. Ayı. Ýok, bilmesen geçdiýän wagt gidip dur. Burnu guyrugundan uly haýwan. Burnu tilki. Yok. Burnu. Uy ha burnu. Guyrugundan ulu hayvan. Pil. Pisik. Pil. Ayağı yorganyňa göre uzatmasaň näme bolar? Yorgundan çıkar. Näme bolar şonda? Üşersin. Ayagyň üşär. Soň sonra wagtymyz boldy. Siz gyýdy gelin edip alýaňyz ha? Şoňa geçýär. Şoňa geçýär. Ýüdük. Ýok. Ýüdük nakylýar. Nikah. Ýok. Nikah gyýylýar. Avray. Sen avraň oňa geçýärmi? Ýok. Ýok be. Hayda sana bilmedim. Bilemok diýseňiz aýjan. Bilemok. Familia diýjek bolam. Gelin gyýdalaňda gelin şoňa geçýär diýende. Familia. Ulan ya diýende. Ulan ýarym diýdim, geçýärim diýdim. İkisinim diýdim, kömek etdim, bilmediňiz? Düşünükli. Ýok, gatgo. O barada barda. Sen yeňilliňiz. Sana. Yeňillik mi ne? Yeňilliň. Onu da boş koyma. Sen boş koymayan. İlk şertimiz bereň size. Sowgadymy gepleşiň soňunda bererim. Men ne siz yeňileniňiz üçin şert goýan edin, dogrymy? Şert. Indi siz bir näçe wagtdan beri aýdymam aýdýaňyz men görýän. Men oglum esasen gar ýagyara aýdýatdan bilýär. Täze bir aýdymam çykarypsyňyz. Men şertim şol aýdymy mehriban hormatly tamaşaçylarymyza iki bolup heňilenip berseňiz. Живой, jany sepse heňilenip berseňiz, men şertim şol kabul etseňiz. Başla verelim. Başla. Kellesi kel edip pitbull. Tanayan yok kim bu? Onu tanaya TikTok on yanına diktur. Suratı düştüğünü. Sen oklan onu mesela saçta der, mesela kelle de gurla da yekeder. Gidu açır bullar, o diye kim bullar, gıdyan mulka bullar, bu Baka Media Show. Katiyatira blog, Türkmen Portal, Münlük yürüdük. Köp Türkmen Portal'ın Agzir komandasına minnettarlyk bildirýär. Forum gatyklyk boldy. Sağ bolsun aýdýar. Forumda ne iletişiňiz ýokdy bu ýerde. Yok. Şular ýaly rubrikalar kän bolsun, Allah janyňyz sağ bolsun. Mukaddes Ramazan aýyňyz kabul bolsun. Türkmen Portalyň web saýtynyň Agzir toparyny hemme görüp oturanlara janyňyz sağ bolsun. Sizem gollan, ýani esas men gollan. Sağ bolun. Köp sağ olun. Gepleşimde gatnaşyp, gepleşimde gyzykly edeniňiz üçin kabul etdiňiz, çakylarymyz sağ olun. Şertimizi kabul et berine ýetirdiňiz. Indi gepleşimiz şu ýerine. Biziň gepleşimizde ýakyndan ýardam berýän Katmer kafemizde hoşalanyňyzy bildirýär. Hemde Katmer kafemizde adamdan ýürüýte siz üçin tüýjülik sowgatlarymyzy gowşurýar. Minnettar. Katmer. Hükman bark görüň. Nesip bolsun. Bolýa, ýörünä agratçaly. Biz bolsa gepleşimizi geçirip oturýar. Biz siz bilen köp wagtly hoşlaşamyk. Sebäbi Türkmen Portal hemişe online. Indi kanalymyzda görüşençe hoş sağ olun. Ýa arkadaş. Sağ olun.